Kosovada opozisiyon kanun çıkarcılar göz yaşardıcı gazy ulanıp parlament ýygynyny ýene böldüler. Soňky 3 ay çemesi wagt bäri Priştinede opozisiyon siýasatçylar parlamentiň sessiýalaryny togtadyp gelýärler. Opozisiyon siýasatçylar hökümetiň Serbiýa has köp kanuny hukuk berýän ylalaşykdan çekilmegini isleýärler. Şeýle-de olar terhet çäklerini kesitlemek barada Montenegro bilen başga bir ylalaşyga gelinmezligini hem isleýärler. Priştinanyň parlamentinde bolan soňky wakanyň netijesinde tutsak edilmelerin bolup bolmanlygy barada häzirlikçe takyk maglumat berilmeýär. Pakistanyň Tire taýpalar regionunyň onlarça denan muallimi Peşawar şäherine oturup protest geçirdi. Denan muallimler özleriniň aýlyk haklarynyň we iş derejeleriniň ýokarlanmagyny talap edýärler. Denan muallimleriň bu talaplary kabul edilse olar öz erkek kardeşleri bilen deň dereje eýe bolarlar. Olar özleriniň aýlyk haklarynyň we iş derejeleriniň eýem ençe ýyl bäri ýokarlandyrylmandygyny aýdýarlar. Pakistanyň Khyber Pakhtunkhwa welaýatynyň resmileri Nowshera sewitindäki injenerçilik we tehnologiýa universitetiniň täze okujaýyny açdylar. Bu okujaý Peşawar şäheriniň 30 kilometr günowruna ýerleşýär. Bu desha injenerçilik ugrü boýunça bilim alýan ýüzlerçe studenti okuw ýerini döreder. Siz Azatlyk radiosynyň şu günki täzelikleri bilen tanyş boldunuz.